Luw ýyly. Luw ýylyna dogran adamlaryň jany üren tagat bolýar. Olar guzur gaýdatly, sap ýürek, 200 gitmeýär geçirimli. Bu adamlar ynanjaň we dogrusul, seheldada biýinzel bolup aladyrylmaýarlar. Elmidama kämilligim tılýarlar. Şonuň üçin özüne hemde töwrüň näkre talap edici. Köp zat isleýärler. Şo derejede de ilata paýlaýarlar. Ak göwnüli batyrga oňat duýgudoş. Olara ynanyp iş tutsaň ökünmerdiň. Göwün açyk adat boluşýar, olaryň aýdýan pikiri esasly bolýar. Olar hemme hormatlyýar, başga adamlar täsiri güýçli. Birle doglan adamlar gaharjaň, diline näme gelse aýdyp goýber berýär. Soňunun aýtmaly gepi öňünden aýdýarlar. Ýöne her näme diýselerim, berýän maslahatlaryna gulak asmak bähbitli. Sebäbi adama ýamanlyklar ýok. Luw ýylyna dogranlar ukuyuply sypaý özüne erk etmek başarýan adamlar. Olar bütün ömrüni horluk güdünü görmäni ýaşar. Köp işleri bitirmäge ýetişerler. Haýdy hünäre başgoşdy, başarmady diýdirjek many ýok. Bular ömrüni beýik işlere bagyş etseler, ýokman uly üstünlige ýe bolarlar. Bardy ýerli olar yaramaz ýoly düşäselerim, köp zady başarar. Ýöne akbarlarynyň nähili boljakdygyny aýtmak kyn. Olar elmidama söýýärler. Emma özü gülün seýrek söýür. Bular hiç wagt söýügi edeten çekmez. Başgaran görin, olaryň aşkyna derde adara galmagy mümkin. Luw ýylyna dogran aýallar söýülýän hem ardyly bolar. Olara öýrenmekçi bolup, köňül beren ýigit köp bolar. Bular ýaşka seýrek durmuşa çykarlar. Köpülenç giýişni kalaşýarlar. Käbir hatda öz durmuşa çykmaly mewlütini geçirip goýberýär. Bütün ömrüne durmuşa çykmaýanlar da bolýar. Bu ýagdaý olar üçin kynçylyk döretmeýär. Yekelikde de özüni oňat duýarlar. Pul kardalmagy, uzak söz söylemek halimeýärler. Mulaýym hem hoşgulaw, özüni pida etmäge taýyn. Käbirniň häsiýeti ören agar, köpülenç olar töwerekde bolup geçýän zatlardan kanagatlanmaýarlar. Durmuşda köp kynçylyklara duş gelýär. Öz ýakynlarynyň köp zat isleýänligi üçin ömrüniň birinji bölegi kyn geçýär. Orta ýaşda ýaşy ýaman deňeçirrek bolýar. Garran şahy parahat ýaşaýar. Luw ýylyna dogran erkekler bagtly adam adaplanýar. Olaryň sıçan ýylan, bizin ýa-da towuk ýyllaryny doglanlar bilen guran durmuşy bagtly bolmagy wada berýär. Sygyr ýa-da luw ýyly doglanlar bilen durmuş bolsa, amatsy bolýar. It ýylyna doglanlar bilen ýaşamaly bolsa, bagtly bolar. 20-nji asyrdaky luw ýyllary 1904-nji, 16-njy, 28-nji, 40-njy, 50-njy, 64-nji, 76-njy, 88-njy hem de 2000-njy ýyllar.